Okuwa yazılmagyň hem kanun taýdan tertibi barlygyny bilýärdiňizmi? Mehriban ýyldaşlarym, gadyrdan dostlar doganlar, bilşiňiz ýaly Türkiýe döwletinde 7-nji aýyň birinden resmi taýdan okuwa yazylışlar başlady. Indi köp kişiniň aklynda ýaşy ullar okuwa registrasiýa bolup bilermi? Elbetde bu soragyň jogaby görüşüňiz ýaly bu videonyň dowamında görüp bilersiňiz. Onuň üçin bize agza bolun we belenen nomurlara hökmani habarlaşyň. Mehriban ýyldaşlarym, gadyrdan dostlar doganlar, bilşiňiz ýaly Türkiýe döwletinde kanuny taýdan ýaş çäklerini size jikmejik aýdyp geçjek. Resmi taýdan okuwa yazylışyklar 18 ýaşdan 27 ýaş aralygynda 2 ýyllyk okuwlara yazılıp hem bilim alıp hem ýaşaýyş ruhsatnamaňyzy garanti edip bilersiňiz. Ýagny 18 ýaşdan 35 ýaşa çelli lisans bölümleri, ýagny 4 ýyllyk bölümlerde hem bilim alıp hem ýaşaýyş ruhsatnamasyny garanti edip bilersiňiz. Ýagny mehriban ýyldaşlarym 22-23 ýaşdan 50 ýaşa çenli, 55 ýaşa çenli magistraturada okap bilim alıp bilýäňiz. Ýagny magistraturanyň şertlerini garşylamaly bolýaňyz. Magistraturada bilim almagynyň şertleri de 4 ýyllyk bakalawr bölümini diýen ýyldaşlarymyz elbetde yüksek lisansda, ýagny magistraturada okap bilim alyp bilýär. Şular ýaly gyzykly maglumatlardan habarly bolmak üçin bize agza bolun we belenen nomurlar bilen hökmen habarlaşyň. Alazine Consulting.